Salam, Atavatan TV YouTube kanalynyň mähriban tomaşaçylary! Atavatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 12-nji ýanwaryndaky sanynda. Türkmen halkynyň Milli Lideri Marydaky metjide baryp gördi. Owganystanda TOPH gaz geçirijisi taslamasy maslahatlaşyldy. Hindistan Türkmenistana täze ilçi belledi. Afrika Kubogy ertir başlaýar ýaly habarlary size ýetirýäris. Mähriban tomaşaçylarymyz, geliň indi bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalyň. Türkmen halkynyň Milli Lideri Marydaky metjide baryp gördi. Mary welaýatyna saparynyň çäklerinde türkmen halkynyň Milli Lideri Mary şäheriniň Gurbanguly hajy metjidine baryp gördi. Bu barada Halkara habarlar merkezi habar berýär. Bu ýerde Beýik Biribardan ýurdumyzyň abadançylygy, halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň dowamaty artdyrylmagy, Hajy Arkadagymyzyň başyny başlan beýik maslahatlarynyň Arkadagly Hajy Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin dileg edildi. Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri öten-geçenleri ýatlap sadaka berilse, bu ýerde Beýik Biribardan ýurdumyzyň abadançylygy, halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň dowamaty atarylmagy, Hajy Arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň Arkadagly Hajy Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin dileg edildi. Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri öten-geçenleri ýatlap, sadaka berilse, aýat-töwirler okalsa, doga-dilegler edilse, pederlerden gelýän däp-dessurlaryň mynasyp derejede dowam edýändigini görkezer diýip belledi. Hajy Arkadagymyz dini wekillerine ýüzlenip, ýaş nesilleriň Watany söýüji, edep-ekramly, zähmetsöýer bolup ýetişmeklerinde uly işler bitiren mähriban käbesi Ogulbagt ejäniň hem-de kyblasy, özüniň manyly ömrüni halkyna, mähriban topragyna bagyş eden Mälikguly aganyň belli günleriniň Oraza aýyna düşýändigini aýtmak bilen, olary ýagşylykda ýatlap, olaryň belli günleriniň arasynda gelýän anna gününde belli gün sadakasyny bermek baradaky teklibini ýaşulular bilen geňeşip görmeklerini haýyş etdi. Munuň özi halkymyzyň pederlerini goýýan uly hormatynyň nyşanydyr. Öz nobatlarynda dini wekilleri halkymyzyň jana-jan bähbitlerine gönükdirilen ägirt uly işleri üçin Hajy Arkadagymyza hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyza uly üstünlikler arzuw etdiler. Owganystanda TOPH gaz geçirijisi taslamasy maslahatlaşyldy. Owganystanyň Kabul şäherinde TAPI kompaniýasynyň ýerine ýetiriji baş direktory Muhammet Myrat Amanowyň Owganystanyň dag-magdany we nebit senagaty ministriniň wezipesini ýerine ýetirijisi Şahubiddin Delawer bilen duşuşygy boldy. Duşuşyga Türkmenistanyň Owganystandaky ilçisi Hoja Öwezow hem gatnaşdy. Owganystanyň Dag-magdan we nebit senagaty ministrliginiň habar bermegine görä, taraplar Türkmenistan, Owganystan, Päkistan, Hindistan, Transmilli gaz geçiriji taslamasynyň ähmiýeti, gaz geçirijisiniň gurluşygy üçin ýer bölekleriniň bölünip berilmegi, Türkmenistana Kabula tehniki toparynyň iberilmegi, TOPH gaz geçiriji taslamasynyň Hyrat şäherinde işe başlamagy babatda pikir alyşdylar. Delawer TOPH taslamasynyň diňe bir gatnaşyjy ýurtlara däl, eýsem hemmeler üçin peýdaly taslamadygyny belläp, owgan halkynyň bu iri ykdysady taslamany gollaýandygyny belledi. Şeýle hem ol bu meýilnamada islendik hyzmatdaşlyga taýýardygyny aýtdy. Duşuşygyň netijeleri boýunça taraplar taslamanyň işleriniň çaltlandyrylmagy üçin tehniki toparlaryň ýygnaklarynyň dowam etdirilmeginiň möhümdigini bellediler. Mälim bolşy ýaly, 2023-nji ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow Hyrat şäherinde saparda boldy. Owganystanyň daşary işler ministri Amirhan Mottaki we dag-magdany we nebit senagat ministriniň wezipesini ýerine ýetiriji Şahubiddin Delawer bilen duşuşypdy. Hindistan Türkmenistana täze ilçi belledi. Hindistanyň Türkmenistandaky täze ilçisi wezipesine hanym Mathumitta Hazarika Bahagat bellendi. Bu barada Hindistanyň Daşary işler ministrliginiň metbugat beýanatynda habar berilýär. Bu wezipä bellenmezden ozal hanym Mathumitta Bahagat Hindistanyň Kiprdäki Ýokary komissiýa wezipesinde işledi. Hindistanyň Türkmenistandaky häzirki ilçisi Withu Nair Hindistanyň Angola Respublikasyndaky ilçisi wezipesine bellendi. Türkmenistanda bellenen ilçi Madhumita Bahagat 1999-njy ýylda Hindistanyň Daşary işler ministrliginiň düzümine goşuldy we tejribeli diplomatdyr. Ol Nýu-Delide syýasat bilim ugry boýunça bilim aldy, şeýle hem hukuk ugry boýunça magistr derejesiniň eýesidir. Madhumita Bahagat diplomatik işini Hindistanyň Moskwadaky ilçihanasynda başlady, soňra Hindistanyň Gazagystandaky ilçihanasynda işledi, şeýle hem ol Söwda ministrliginde hem işledi. 2011, 2014-nji ýyllarda täzeden Moskwada işlän Madhumita Bahagat 2014, 2017-nji ýyllarda Hindistanyň Türkiýe Respublikasyndaky ilçihanasynda diplomatik wekilhanasynyň başlygynyň orunbasary boldy. Ýokary komissar Madhumitta Bhagat Hindistanyň ilkinji milli utgaşdyryjy hem boldy. Madhumitta Bhagat hindi, rus, assam, bengal we penjap dillerini bilýär. Tejribeli diplomatyň bir ogly we bir gyzy bar. Afrika Kubogy ertir başlaýar. Afrika futbol konfederasiýasy tarapyndan şu ýyl 34-nji gezek geçiriljek bu ýaryş on üçünji ýanwar, on birinji fewral aralygynda Şirmaýy Kenar Respublikasynda geçiriler. Ertir ýaryşyň açylyş oýnunda ýer eýeleri Şirmaýy Kenar Respublikasy we Gwineýanyň ýygyndysy bilen duşuşar. Bu iri halkara ýaryşda ýedi gezek çempiony bolan Müsür ýekşenbe güni B toparçada, Mozabik bilen iň soňky çempion Senegal bolsa on bäşinji ýanwarda Ç toparçada Gambiýa bilen bäsleşer. Şirmaýy Kenar Respublikasy 1984-nji ýyldan soň ikinji gezek Afrika yklymynyň iri futbol ýaryşyny kabul edýär. Afrika futbol konfederasiýasy çempion toparyna berlen baýraklar pullaryny 40% ýokarlandyrdy. On birinji fewral ýekşenbe güni geçiriljek finalda kubogy gazanan topar ýedi million dollar baýrak alar. Ýaryşda finalçy topar dört million dollar bilen ýarym finalçy topara 2,5 million dollar berler. Mähriban tomaşaçylarymyz! Saýlanan habarlarda size ýetirmek islän habarlarymyz şulardan ybarat. Şeýle hem saýtymyzdan Wepa Hajyýew Birleşen Milletler Guramasyndaky wezipesine ýerişdi. Amerikanyň Birleşen Ştadynyň Senaty Türkmenistana bellenen ilçiniň dalaşgärligine sereder. Leonardo Bonuççi Fenerbahçe toparynda oýnar. Paýtagtymyzyň we Arkadag şäheriniň teatrlarynda görkeziljek sahna oýunlary ýaly başga-da köp sanly habarlarymyzy Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň Atavatan Türkmenistan com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk hoş sag boluň!